Canly janlarlaryň içinde iň kömege mätäji insan bäge eken. Ýumurtgadan ýaňy çykan jüjüjüklerim derrew aýag üstüne galyp çokary iň welleýär. Emma bäge aglamadan başgalady bilmez. Jüjän kedil çokmany bilse, howk awananyna enesiniň ganatynyň aşagyna girmäni bilse bollugy. Çağanyň welin öwrenmeli zady gatyken. Aýag üstünde durmany öwrenmeli, soň emedeklemäni öwrenmeli, soň gürlemäni. Çağan öwrenmeli zatlaryny sanasaň soňuna çykarýalam däl. Belki olaryň arasynda iň esaslarynyň birim sowat öwrenmek, bilim almak. Biziň şuňky gürüňdeşligimiz hem bilim, sowat we olaryň usullary hakynda. Men çağalarym ulalar mektep ýaşyna ýeterler, enan taňam alada tiýengler öýdýärdim. Kän goşulmasam çağalarym okamany öwrenir, ýazmany öwrenir diýärdim. Üstesine iş aladalaram ýetik, olar bilen gürleşip oturar wapşe wagtym ýok. Emma çağa şol ýaşyna özüne berilen ünsü gaty gowy duýan eken. Çağaňy bir gowdan edini ýetdirjek bolsaň, şol ennigi ilki özüňde bolmalygyny gowy düşündim. Mysal üçin müňňe kitap oku diýeniň peýdasy ýok. Eger özüňde kitap okuma ennigi bolmasa, çağa sen kitap okuýanyň görse, käte özüň oňa kitap okap bersen, käte ol saňa kitap okap berse, şol ähli käýinjiňden, gaharlanmaňdan peýdalygyny öz durmuşymda gördüm. Sözüm guru bolmaz ýaly öz maşgalamyzdan mysal getiresim gelýär. Kakam öz oglanlygyny ýatlap entek mektebe gitmäke özünden uly aýally oglanyň magtymgulyny okudýanlygyny, özleriniň onlyk çyraň ýagtysyna tikin tikänliklerini gurrun berýär. Şu däp biziň kiçiligimizde de bardy. Özümden ulylygyny bergen mektebe gitmäke görogly eposynyň şahalaryny ýatdan aýdýan eken. Tutuş ýer ýüzünde de häzir ilkinji planda durýan aladalardan biri çağalary bilimletmek. Bilim bermek görämäge ähli ýurtlarda da bir meňzeş bolajak ýaly. Ýöne bu beýle däl eken. Mysal üçin Ýaponiýada mektebi synyp otaglaryny arasalayan iş ýerler ýok. Bu işi okuwçylaryň özi edýär. Okuwçylaryň özleri klaslary tutuş mektebi arasalap gaýdýarlar. Ýaponiýada okuw diýip giden çağalar öýlerine ýatar wagty dolanyp gelýärler. Şoňa çenli olar mektepde bolýar. Çağamyň öý işlerine kömekleşmelidirin, onu ýydyryp içirmelidirin. Okuwda alan bahalaryny gözden geçirmelidirin diýen ýaly aladalar ýeňleýär. Elbetde çağa enatasyndan aýry bolmaýar. Diňç günler olar enatalar bilen bolýarlar. Enata şol günlerde wagtynyň köpsini diňe çağalaryna bagşlaýar. Bir eline telefon, iş aladalaryň arasynda çağatyny terbiýelejek bolmaýar. Belki bir sagatdyr, ýöne şol sagatlary olar gaty peýdaly çağalar bilen geçirýärler. Finleriň mekteplerine kitapxana koridoryň uğruna ýerleşýär. Görämäge ýöne köýjat. Kitapxana mektebiň çet burçunda, gözläp tapmaly ýerde däl, gön koridoryň uğruna. Çağanyň girse çyksa kitaba gözü düşýär, höweslenýär. Bir gezekde bolmasa beýleksine gyzyklanýar. Özüniň kitap okumalygy ýadyna düşüp durýar. Edir şunuň ýaly fizika, himiýaly sapaklarda geçirilen tejribeler hem istenlik sınıfta okuyan okuwçy görüp biler ýaly giň faýalarda geçirilýär. Geçirilen okuw tejribelerini görüp okuwçylaryň okumaga gyzyklanmasy artýar. Gören tejribesi ýadyna gowy ornaýar. Ýaponiýada okuwçylar agyr içi kitap defterden dolu rükzaklary götürüp ýörmeýär. Rükzaklaryny goýup gider ýaly mektepde her okuwça ýürüýte sanlyk ýasalypdyr. Onu diňe eýet açyp bilýär. Okuwçyň sport eşiklerine çeni şo sanlykda durýar. Beýle dürlülük näme üçin dörýär? Ünsörseňiz, munyň düýp sebäbi ýer ýüzünde ähli ýurtlarda çağa näden mektebe gowy boljak, näden de ol sapaklary has ýeňil, kösenmäni öwrenjek. Ine şunuň ýoluny gözlemekden emele gelýär. Adamlar, halklar, milletler
dürli ýaşaýarlar. Çağalara edep berişim şonuň ýaly başga. Hytay akyllarynyň aýdyşy ýaly ýaňy dünýä inen bäwekleriň hemmesi bir meňde şaglaýar. Emma ulanyň soňlar enlikleri dürli. Bu diňe terbiýäniň netijesi. Dünýä meşhur mekteplerde çağan mektebi bolan höwetiniň muallimiň okutmaga bolan höweti bilen berk baglanşyklydygy birinji orunda goýulýar. Höwes döredýär. Geçmişde de häzirki döwürde de okutmak diýmek esasan ýar tutmak. Mysal üçin Newtonyň kanuny ýa-da taryhda ýylgalaryň wakalaryň haýsy döwürde bolup geçenini ýar tutmagyň. Köpeltmek tablitsasyndan başlanýan ýar tutmaşyk tä mektebi tamamlaýan çaň dowam edýändir. Gadim döwürleriň medreselerinde müňläp goşgu setirlerini, nakyllary, akyllarlaryň dana sözlerini ýatdan bilmeseň okudyňam hasap edilmändir. Şu döwürde yer ýüzüniň mekteplerine okuwçynyň ýat tutmakdan öwrenen dadyna düşünmegi has zerur görülýär. Uluwyn medreselerinde ýokary ýaşlylaryň täze gelenleri sowat öwredişi ünsümi çekdi. Uly ýaşly okuwçy kiçi ýaşla öwreden wagty özem tapagy has ow özleşdirýär. Kiçi ýaşlylara da muallimden öwrenenden özü ýaly okuwçydan öwrenmek amatly. Düşünmedik ýerini gaýtaladyp bilýär. Sonra werine de arkaň sonra berýär. Düşünen zatlaryny bilişçi aýdyp görmäge de çekinenok. Soň öwrenip görsem, häzirki döwürde finleram mekteplerine bu usuldan peýdalanýan ekenler. Terbiýede iň zerur häsiýetiň tawrdyna göz ýetirdim. Sen çağaňdan has ýokary netijeler garaşýan bolan tamamy ödümýän gezekler kän bolýar. Şonu da aýmundan netije ýok diýmän, başga ýollar bilen barjak boldum. Çağam bilen ata ogullanym aňyrda dost gatnaşyklaryny gurmana çalışdym. Gurrunmy meşhur pedagog Skamlinskiň sözleri bilen jemlätim gelýär. Çağa maşgalanyň aýnatydyr. Bir damja suwda günüň şoklenen şiýaly çağalarda da enatanyň ahlak arassalygy şoklenenýändir. Sizem çağa terbiýesi barada pikirleriňizi tesirlerde ýatsaňyz begenerdim.